adamın diye ýaşy 3-4 topara bölünýär diýär. 25 ýaşa çendili. Ona diye bir zahilrak döwür diýilýär diýär adam. Ýaşlyk edýär, famtyklyk edýär, o ýene 25-den 30 bilen ýa 40 arasy. Bu döwürde ýa esasy kellesini gazanmak bolýar diýär. Näme üçin mysal üçin plan dostum, plan maşyn türüp görmende ýok. Näme üçin dostum zaýarly men alamak, näme üçin ýöne pulum ýitini alýan ýaşy. Şo ýaşlarda diýär özüňi diýär 25 ýaşa sen famtyklykdan saklamaly. 25 ile 30 ýaşyň aralygynda pulunu saklamaly diýär. Sabrly. Gözüň dok bolmaly ýa-da şükürli bolmaly diýär. 30 ýaşdan soň diýär başarsaň diýär nemelere girmejek bolýar. Diňe özüňe jogap berip ýaşa diýär. Plana jogap berýär bolmady ýa-da. Ondan diýär senem jigim diýdi, şo ýaşyň içinde näçe diýdi. Sabrly bol diýdi. Biznes tematyna gurulşdymda. Maşynyň mam diýdi ba. Üstüňde jaýyň ba. Ezen kakın bami, Allah'a şükür ba. Sağalan bami, ba. Ayalyň bami, ba. O bir balnisa var, toy etjek var, beýleňde bäşmakçyň bami, ba. Onuň diýdi, bütün dünýäň baýlygyny diýdi, dünýädäki 5 milliard adama deňje paýlanana, saňa şondan artyk maç eder öýdäňmi diýdi. Şa, bütün dünýäň baýlygyny dünyada bir neçe milyard adama? 9 milyon. 9 boldy. 9 milyard adama deňze paýlanýar diýip etdi. Şondan artyk maç eder öýdäň sana diýdi. Iň uly baýlyk aşgalanma, Allah'a şükür sağlygymma. İşlemden gulýajyk ýöräp dur. Men üçin iň uly baýlyk şo. Şondan artyk maksat gerek.